P, A, P, T, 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 A, aha, aha, A, T, A, T. Aşkın değilim Hayatımda sushi'yi ilk defa seninle yedim Ben Allah'ın Sivaslısını anlar sushi'den Sen geldin başıma bela oldun baba dedin sushi yiyeceğim Hep sen mi uğraşacaksın? Yok da sushici yok aşkım orada ya. Vardır. Bu ne ya bizim çekişmez. Bu näme? Bu näme? Näme boldy? Hä? Mun ýaly ýokdy, ýok, ýok bir zat diýýär bul. He? Hayır hayır böyle bir şey bir anlatıyor bir şey bu. Kalpleri yiyecek. Näme diýär? Kalbini yerim diyor ben senin. Niye kalbimi yesin durduk yere bir topar Ayağında baka. kalp var. Tıraş oldu daha böyle şey oldu abi biliyor musun? Daha sevimli oldu ya. Ben kötü olmadım. Ataba geldik. Ene. İşte o zat nemelere gidip barýar. Roza agdaçar edýär. Agdaçara çykýar häzir birlikde. Tabii. Roza iftar veriyorum. Bunlar skidka var mı Atoş? Var. Näme? Şilip Hemme zatda. Her şeyde %25 indirim var. Her şeyde değil mi? Kozmetik hariç. Ha şey değil. Her şeyde %25 var çünkü patıl var mı? Patıl kaldı o da kalmadı. Näme? Pakırva. Patıl var. Ha pakırval. Patıl var da kalmadı. O da zaten şu an yok. Pakırvalli. Ata. Au, %25'e devam. Gelin alın. Ama o pijamalar ne satmış be? Maşallah. He o var ha. Demek stapırlar. Aa da çıkalanır haberiniz olsun. Aldı, ulan aldı satılmış maşallah. ya. Benim abi kumaş. Çok Abi, güzel. kumaş ne? Efsane bir Stapıl mal ya. stapıl. Çok kaliteli, aşırı kaliteli ama çok güzel. Yeah. Tomorrow, but tonight go crazy. I gotta do it. A, P, T, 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 A, aha, aha, A, T, T, A, T, T, A, T, T, A, T, Anne yeni bir şarkı çıkmış. Anne adam dedi aaa. Atalım ikiňiz sesi gowy gelip aýdaý. Eva, Esra, Eva, Hayır. Esra, Eva. Tim, tim, Yo, go, şey, tim, ben. Ayneli. Come on. Come, come, Come on go, diyelim so. ona. Come on. Baby, don't you need Onu me? pop sanatçısı Bu da bu da aralar. Crazy. I gotta do it. Hayır niye, niye bağırıyorsun? Eşek sıpası ya. Tamam çekme. Ýene şeýle boldy. Biz öýe geldik-de. Şu giň boldy maňa bir hil täzelik geldi ýaň boldy. Ha, kylym. Ýa bolsunmy? Bu girbe girýän bada däl. Ine. Düýnkä dar boldy, bulam giň boldy. Bul stapl der 440 liradan skidkasyz bahasy. Tak skidkasam bolmaly. Ýa pijama giň geýilsin hiçmi? Siz aýdaýyň da maňa näçe görnüşi bar. Ene bar ha, bir zat aýdaýynmy? Toluk toluk aýdýar da kalam. Hakyt bara özüm satýan diýip öwünjek galýana. Gaty rahat, gaty gowy. Görelim hacı. Görde wajy. Daha sonra. Bacı. Ýok sana. Özüm alyp gaýtdym. Giňiräk ha bir hili. Bolsun, Ayıp ettin ha. bolsun wajylar. O şey bacı. Ogşa wajy. Näme edem bolýaňa? Kohnada oturaly. Biz bara şu wagt nahardan gelsegem hemmämiziň birden midýesimiz geldi. Bacı salon yiyelim. Bacı Şatayda oturup iýeli daý wajy. Ho taýda. Bacı salon O taýda iýeli daý wajy. Otel oturmak Oo, oturaydı. Ha, şu tayda oturaydı. Wajy. Takkyjyňam ýüregini ýardyň wajy. Yo sakız şeyle mi kuşulur? Bacı hayır şu. Midýesimiz geldi akylym. Bacı hayır şu. Şu tayda oturaydı. Bor wajy bor. Bor wajy. Bor waý. Janymyz al ýety. İh, öldür ýedi. Şu kapının ağzında durma mı? Aç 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 bas aç bas. Aç. Aç midye geldi. Ah, ayağım koptu. Tamam o koydum üstüne siydi oturuverdi. Heyecanlanınca yapıyor. Sorun değil abla olabilir Kusura yani. bakmayın. Yok estağfurullah ne kusuru. Görüşürüz. Pamuk sen de mi gidiyorsun? Bay bay Pamuk. Görüşürüz. Pamuk. Gel kız. Bu oğlan. Gelir mi abla ben gideyim mi? Git git boş ver. Gelir o. Gel Pamuk. Ay Melek. Dedim geleceğim komşuya gel yani. Men tolgunsa şey diýýän. Anana da üstüne diýdi o görgüli. Sen daşyny edip durmuşsun. Muňa öz aladym. Niye sen daşyny edip Muňa öz aladym. Ene başyny gence başlady. Davay dedim mi diýeli. Doysun deyip Şu adam olarak güzel getirdiler kino bacı. Yo başyny sen başladyň awaçy. Diýdim mi rahmetten mi diýeli mi diýip. Hawa. Diýmediňmi? Diýdik de bacı iyi. Munçan lip bizi kila sok diýem oňa diýen bolsan. Geliň de waçy ýeliň de. Hacı ben kinonu açacağım hadi. Diýen bir kino deyip bizi öldürdüler. Aýtma sana. Şulaň hemmesini şul kisiýenmi? Aynen. Yüzde her %50'sini ben yedim diye oturdum. Şul kisiýdi hemmesini. Hocam stayda oturanlar. Şu aç telefon bilýän näme ýaplap otyr. Täze harydymyza ýaplap otyr. Gorkutmaýyn. Gorkutma diýip şu gün maňa hakyt jaň edip gygyrdylar. Gygyrdylar. Iki sany zat gelýär. Ýene nesip bolsa goşuldy. Neme bolýar, kyn bolýar. Serediň. Ýa näme gorkutjak bolýar. Ýaňy şular reklam edemde şular reklam edemde Türkmenistana geldimkä diýipdir. Hawa, saňa döneýin geldi. Arkaýyn alyp bilýäňiz. Lüboý ýerde şuň bir taraplysy özem, bu ýa iki taraplamy dä, bir taraplysy 90 liradan satylýar. Türkmenistanda da 40 manatdan mi 50 man, uý, 52 manatdan satylýar. Bagyşlaň, 52 manatdan satylýar bir taraplysy. Men hemä bunu berýän, hä, hemem içinden bir gezeklik sabun podarka berýänler. Ine. Şeýle köpürçükletýäňiz, alýaňyz, cüz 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 861 83 83 Ine, mähribanlar, täze trendimiz şul. Şular ýalak näçe sany brend markaly şular ýa üst aşagy komplektlerimiz geldi. Reňklerem gelenler. Hersiniň alt reňki belli. Baha 850 lira. Şeýle bahasy ýöne %25 skidka diýen. Hemme markalar bardyr ine. Beden bardyr. Arkaýyn alyp bilýäň. Näçe? İndirimli 640 TL. 640 lira düşýär Türkmen manatdan. 344 manat. 344 manat şu. Ine. Miu miu. Miu miu. Ana kendat bar bärde lay. Hemme brendlere maýony açyp açyp görkezilen dokda neme tutýan üçin. Renk beden bar. Arkaýyn gelip gelip alyp bilýäň ine. Näçe renk beden diýseň, kän diýen 6 sanak renk görnüş kändir ine. Doly şular ýaly bar gerekmi? Takymlar da gaty üýtgeşik takymlar. Häzir ojagy gyýda geýdirip görkezeris. Ine, görkezeýin şony. Bir müşderiň alan zatlary ine, sabunlardan, kremlerden. Ine, alanda nirä gidýär bul? Fatih. Fatih. Ine. Nesip etsin akylym. Saňa ýakasyn bizden alýanyň. Pijamalar görnüşleri kän adamlar gelip otyr. Arkaýyn sizem gelin gyzlar skidkamyzy uzaltdyk. Ne bärde ýene üýtgeşik üýtgeşik zatlar bar. Goýuşdyryp otyr. Täze ýükler gelýär, häzirem gelýär. Pijamalar görnüşi kändir, ýüzler görnüşi bar. Arkaýyn gelip alyp bilýärsiňiz gyzlar. Bular ýaly edip dostawka edip, şular dostawka, hä? Ine dostawkalarymyzy şular ýaly edip taýýarlaýas, hemme ýerigem ugradýas. Kim ýapýarlar şu wagt? Ine. 2 3 Kör owadan köýnek takymlar. Akgyza berip, şeýdip durmaly, eýdip durmaly diýip. Laýk soramakdyr. Ýöne şu zatlary görüň. Şu gün aýyň näçesi? 13. Bu aýyň 13-i. Bularam skidka geldi. Hemme zat gelenler. Serediň. Gaty gowja zatlar gelenler. Jinsiler ine. Uly esasan köp ullakan daýzalar soradyňyz-a. Neme, pökgüjeler ine. Serediň. Ine, iň kiçisimkäre şu. Gaty ululary bak, 54-e çenli bar bolmaly. 38-den 40-a çenli. 40-a çenli. O zat 30-dan 40-a çenli. Eliňizdäki 38 beden. Hawa, şu elimdäki 38 mundan ulularam bar. Ine görşüňiz ýaly. Ondan holar ýalak ýubkalar geldi. Ýeňsizjikler geldi, gowja. Görkez. Onuň üýtgeşijek balajyklary geldi. Ykgy bular ýeke-ýeke soň görkezer-de men ýöne şeýle görkezeýin. Şuň gowjadygyna serediň, jinsowka balajyklar. Onam bular ýalaklar geldi. Ine, bularam täze model, ine. Şortlar. Şortçyklar geldi. Şolar ýaly jinsili, onam ýeňsejiklerem görkez akylyp. Üstündäkilerem satlyk. Hana, şolar geldi. Ýaman gowja gyz, gelip alyň hemmäňiz. Garaşýas. Ýubkalar. Ýubkalaram bar, hawa. Görkezer ykgy soň gowy edip ýuwaşykdan.